Assalamu alaykum dinleyijiler. Ana ben şuňky çykyşymda gaýtgaça şol Muhammed diýýçi bilen konferansiýa öýleresim gelýär. Ana ikiňde mämon var, men lider boljak da men lider boljak diýýärdiňiz, eýtjek de beýtjek diýip Muhammed diýýçi sen özüň arada bir lider hökmünde elan edelim boldun. Jogapkärçiliklerini boýnuma alýan diýip. Ana beýle gaýratyňyz bolsa enne bir liderligiňiz çyn bolýanmasa halkyň öňüne düşünne ýurda gideliňde watany reýslere maçylyk gatna uğraşýar ýollar açyldy. Näme kuýuňyz bolsa baryp şo taýda başarnyňyz görkezdiňler. Ýöne ýurduň daşynda beýdip arlaşyp oturmaň kiňde de degişli. Ay ýöne men pikirimçe sizde beýle kuýup başarnyk ýokmy hadýan? Beýle gaýrat bolmaz sizde. Sebäp näme düşünýän siz halky öňe tekläp olaň aňyny bulaşdyryp öz şahsy bäxtlikleriňi diler tutup ol soňundan ol saçanyň gorkup bokçoklap hinden çykylmayan oturşýar bolup oturmy kaňy. Sebäbi beýle gaýratly bolsaňyz siz ilki başda ýurdu watany satyp taşlap gaçyp gaýtmazdyňyz.